Doglan günüňiz bilen. Sowgadyňyzy kabul ediň-de. Türkden ogluňyzyň adyndan Aman aga ugratdy. Hawa, sag bolan bolýar diýdi. Uzak ýaşaň, bizem sizi Tumu sürpriz hyzmatlaryň adyndan gutlaýas. Allajan şu tortlar ýaly süýji ýaşaň, owadan ýaşaň. Sag boluň. Hawa, arasynda bereýin. Çagalara berersiňiz. Ana bir näme edip Hany sizem bir zatlar aýdyň. Aýt. Näme oglum? Türkden iberipdir. Sag bolsun, sag aman işlesin. Sag aman öýe dolan gelsin. Tort iberen tortlaryna sag bolsun aýtýan. Sizem bir zat aýdyň. Aýdyberiň. Näme? Doganyň gutly bolsun. Ýaşan günde gowy günlerde ýaşasyn. Hudaýdan ýamanlyk görkezmesin. Emirden şuňa şadyýanlykda Gezmek miýesser etsin. Aýdanyňyz bolsun. Bileje şlýa.